Häzir mesele ejemin agdyny öýkönüp berje. Galpagyndandım, ýalyjagyndandım. Günnek öýümizde turýan dawa uruş. Şeýle. Zadyň alnyndan näl? Sen bir zadyň alnyndan näl? Ýokmy sen ýygnajak ha? Bir söýüşäniň zadyň ýokmy? Gelsinler bir ýygnasynlar da. İyilik sen ýaşdy gitti. Aşağıdaki iki däkin kim gitti deňmek? Sylagy sen galyň sen. Spatyň ursun. Bu ýaşda beýdi pişik gujaklap ýörmek. Durmuşa çık, çağan gujakla. Gelene ýok diýen gaýtarýan, gelene ýok diýen gaýtarýan. Gaýky diýen sen küýky diýen. Sana kim gerek ha? Kim gerek sana? Hey Allah can sabır ver. Ýok açyp pişiklerini, ýok et. Gözüm görmesin. Köçeden tapanyň getirýän, öýe köçenden tapanyň getirýän, öýde ýer galmady, men çykyp gidäýin efem. Hay şu elim ayağım titreye, ne edeceğim bilemok men. Yok kolum pişin varın. Ay nerede tuttu beni? Ay damleğenim halde. Ürsem, gel bir damleğenim ölçü. Bağırda mehmançılıkta. Şoň çüýnü. Öýde. Ya, tansanmasa maňa feredýärlerin seni gaşa. Kelle ýokarda Feride maşa, meni maýdan özüm tansanmasa, gelaýda uturmada Ferit maşa, keýpedili bilese tanta wasa. Karwaçy ismi doğru olsun amca. İşe sırf, ýygnam geljek günlerde dowam edýär. Aýdýan